Arzuum o diýen ullakan zat däl. Altyn näl, maşyn näl, ya samalyot däl. Owadan jäjek däl, ýasama at däl. İlkinji dilegim kimlikden sakla. Hemmejämiz adam ödümüz deň däl. Kimiň duýby çuňur, kiminki çuň däl. Danadan öwrenmek beýleka geň däl. Şeýle bolsun, gyra deňlikden sakla. Çağılyň hödüýünden aýyrma. Ata ýurdun huzurundan aýyrma. Ömrüň boýy emme emläp doýurma. Wagt geleninde emdikden sakla. Ene de ata da bir gün gitmeli. Soň özümüz olan ornuny tutmaly. Göz ýaşdanam halas etsen et welin. Ýalvarýan. Ýüregi doňlukdan sakla. İşim rowaşyny ugrgan ýerde ýolukdurma herne bolgysyz derde. Asly ýeke öde çäkli ömürde başganyň üstünden gülmekden sakla. Öz ýolumda ýollaşma ananman, ýaşamaly etmäger ey aman. Owul başda öz sadyňa guwunman, özgäniň sadyny çalmakdan sakla. Bu owadan dünýä guwunjym meniň. Ygtybar dostlarym, dayanjym meniň. Mukaddes baydagym, ananjym meniň. Del baydaga taqdim kılmaktan sakla. İýdiňe göz aýla. Nähil bolup geçdiň agyr dünýäň jahil bolup. Innem uly ýylyň şahyry bolup bi ardy bi gadyr bolmakdan sakla. Bir adam deregine alsalar sana bolubilýär eýsem armanym näme? Özge öwüt berip danadan dana soňundanam tarap çalmakdan sakla. Başym bir, ýüzümem bolmasyn iki. Ödümi daraýyn hemmeden ilki. Mereka baş etsen etmäger gülki. Aşa ýükü arka almakdan sakla. Garaşly etmesen ödümçe ýoga. Taýýardyryn herdem sagollymäge. Ygtyýar ber gazanjymy imäge. Adana duş etme. Emgekden sakla. Erdek çekip näme gelse başyna, güýdüňden golaýlap barýan gyşyňa. Ýüküň bolsa ur ýene-de gerşime. Oňa derek, nähak ýumrukdan sakla.